Türkmenistany ilatyň azyk maliýe kösünçlikleriniň dowam etmeginiň fonunda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow täze guruluş taslamалary bilen tanışmagyny dowam etdirýär. Şu yerden gelen maglumata görä, paýtagtdaky azyk dukanlarynyň işigine polisiýa işgärleri dur we olar has gelip nowaty durýan adamlary kogýarlar. Şu aralykda TDH Merkezi Bankyň ýolbaşçylarynyň Deutsche Bank, AG Bankynyň Merkezi we Günnogar Ýewropa boýunça baş ýerine ýetirji direktori Jörg Bongartz bilen geçirilýän onlaýn duşuklaryny köpgirlik hyzmatdaşlygy mundan öýläkde ösdürmegiň geljegini ara alyp maslahatlaşýanlygyny habar berdi. Neşrin ýazmagyna görä Ýewropanyň maliýe toparlary Berdimuhammedowyň Milli Maliýe Bank ulgamyny kämilleşdirmek üçin görýän çärelerine ýokary baha berýärler. Emma muňa garamazdan hünärmenler gurrun edilýän bank bilen Türkmen hökümetiniň arasynda hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna ýeterlik aýdynlygyň ýokdugyny we bu ýagdaýyň köp soraw döredýänligini belleýärler. Londonda yerleşen Global Witness toparının 2006 ýylda çıkaran hasabatynda aýdylmagyna görä, Niýaf daşary ýurt banklaryna 3 milliard dollardan ugrak pul saklapdyr. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi ýurtlar boýunça synçysy Bruce Pannier bu meseleni öwrenip Türkmen ferişteleriniň 2 milliard dollar çemesiniň Germaniýanyň Deutsche Bank adly bankynaky valyuta alış-salyş ähtiýaçlyk gaznasyna ýatany meňzeýänligini öňe sürdi. Deutsche Bank Türkmen lideri bilen eden gümürtük hyzmatdaşlygy sebäpli öz adyny tämirlemek tagarlarynyň çägini 2007-nji ýylda Niýazowyň Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň Germaniýadaky bank hasaplaryna kontrollugynyň ýokdugyny aýtdy. Emma bu söz Hudaýberdi Oraw tarapyndan ýalana çykaryldy. Merkezi Bankyň olarky başlygy Emerging Markets neşrine öz gol çeken bank amallary üçin Niýafdan ýazmaçy urusa dalmaly bolanlygyny görüň berdi. Türkmenistanyň häkimet çalşandan soň hem Merkezi Bankda Niýaf döwrüne bolan zatlar ol ýa-da beýlekçi ýenaýetde aýyplanyp uzak möhletli türme tutsaglygyna höküm edilen olarky emellerler. Ýurdun maliýe ferişteleriniň ýagdaýy, olaryň haraçlanşy barada ýylata açyk maglumat bermek zerur hasaplanmady. Şol wagtda ýurtda her ýylla milliardlarça dollar halk feriştesine durýan guruluş taslamalarynyň durmuşa geçirilmegi iň ýokary derejelerde gollanylýan pul ýuwuşlyk barada asaklykdan berilýän soraglar köpeldi. Şeýle-de Pannier'in Global Witness neşriniň maglumatlaryna salgylanyp ýazmagyna görä 2009-njy ýyl töwereklaryny halkara maliýe guramalary Türkmenistanyň ähtiýaçlyk gorlaryny 20 milliard dollar diýip çaklapdy. Bu soraglar 2018-nji ýylyň Thomsonyna The Economist neşri Türkmenistanyň işsizlik, aýlyklaryň azlygy sebäpli ýurdu terk edýän raýatlaryny ýoldan saklamagy edýän synançyklary barada makala çap edip bu ýurdun German banklaryna 23 milliard dollar çemesi pulunyň bardygyny, emma ol ferişteleriň kimin adyna goýulanlygynyň aýdylmaýanlygyny habar berenne ýene bir gezek özüni ýatlatdy. Emma muňa garamazdan koronavirus pandemiýasy energiýa narhlarynyň görülmedik derejede aşaklamagy, Türkmen ykdysadyýatynyň öňünde durýan kynçylyklar, guruluş taslamalaryna gaýtadan teretmek zerurlugy, azyk howpsuzlygy we ýylatyň awadançylygy bilen bagly meseleler umumy sözlerde tasdiklansa da Türkmen hökümeti daşary ýurt banklaryna saklanýan ferişteler hakynda açyk hasabat berjegede, guruluş taslamalaryna gaýtadan nazar aýlajagyda meňzemeýär diýip ýerli synçylar aýdýar.